Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň kakasy Mälikguly Berdimuhammedowyň ölümünden soň Marwelewap welaýatynyň mesjidlerine merhumun hatirasyna sadakalar meýilleşdirilýär. Sadakalaryň guramoçylygy üçin sewitlerde büdjet işgärlerinden pul ýygnalýar. Seýşenbe güni bir kanun goraýjy işgäriň Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun bermegine görä 21 aprelde Marynyň baş mesjidine sadaka veriler we bu çäre telewizion üçin surata düşüriler. Ýöne onuň haçan efire beriljektigi aýdylmaýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä Marynyň her bir döwlet edara kärhanasyna işgärleriň aýlyklaryna görä sadakalar üçin pul ýygnalýar. Jemaat gullugy we agyz suw edarasy ýaly pes aýlykly edaralarda her işgärden 20 manat, ýokary aýlykly edaralarda her işgärden 50 manat we polisiýanyň jenaýat hatyryş gullugy ýaly bölümlerine her işgärden 100 manat ýygnalýar. Kanun goraýjy işgäriň sözlerine görä Marynyň baş mesjidine beriljek sadakalara hukuk goraýjy edaralardan ýokary wezipeli adamlar, häkimlik resmiýleri, mesjidiň işgärleri we mesjide barýan uly ýaşly adamlar gatnaşdyrylýar. Onuň sözlerine görä ýygnalan pullaryň ýaz şäherlerine karşylanjakdygy aýdylýar. Ýöne büdjet işgärleriniň en çemesi öňkü tejribelere salgylanyp ýygnalan pullaryň belli bir böleginiň welaýet häkiminiň, Milli Howpsuzlyk Gullugynyň ýerli başlygynyň, welaýet prokurorunyň hemde polisiýanyň welaýet başlygynyň arasynda paýlaşyljakdygyny çaklaýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä ýerli telekeçiler mesjidde geçiriljek sadakany azyk harytlar bilen üpçün edýär, maldarlar goýuny geçi getirýär. Ýöne onuň sözlerine görä mollalar we resmiýler getirilen harytlara göz dikýär. Mara welaýatyna habarçy ýerli kanun goraýjy işgärleriň häkimlik resmiýleriniň we adat halkyň arasynda ýas alamatlarynyň ýokdugyny habar berýär. Bir meňdeş ýaz şäherleri Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatyna habarçysyna görä öňümizdäki pensiýanbe güni Günnägor Türkmenistanyň mesjidlerine hem meýilleşdirilýär. Lewap welaýatynyň hem ähli büdjet işgärlerinden merhumun hatirasyna beriljek sadakalar üçin 30 manatdan pul ýygnalýar. Dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuna Türkmenistanyň büdjet işgärlerinden olýada beýlik sebäbi salgylanyp ýygyderli pul ýygnalýar. Mundan öňe häkimetler tebigaty goramak üçin, paýta ýygymy üçin, velosiped satyn almak üçin, prezidentiň portretlerini satyn almak üçin we beýlik ýagdaýlar boýunça büdjet işgärlerinden pul toplady. Ýöne Marada we Lewapda ilkinji gedek prezidentiň maşgala meselesi üçin büdjet işgärlerinden pul ýygnalýar. Mälikguly Berdimuhammedowyň ölümünden soň Azatlyk radiosynyň habarçylary Mara welaýatyna öňünden meýilleşdirilen toýlaryň 3 gün ýatyrylanyny habar berdiler. Toý gadagançylygy Lewap welaýatynyň Fara etrawyna 7 gün öz güýjünde galýar. Sewitdäki habarçy bu etrapda 7 güniň dowamyna ilata toýlamagyň gadagan edilendigini we ýaşyryn toýlaýan adamlar ele salynan halatyna olaryň jezalandyryljakdygyny duýdurulanyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary Marada we Lewapda geçirilýän ýaz şäherlerine saýlantly adamlaryň gatnaşdyrylýanyny habar berýärler. Habarçylar şu günler ýurtda dowam edýän ýagdaýlar boýunça ýerli ýaşaýjylaryň bildirýän reaksiýalaryny öwrenýär. Olaryň sözlerine görä adamlar esasan soňky ýyllarda daşary ýurtlarda wepat bolýan we öz dogduk topragyna jaýlanmakdan mahrum bolup mazarlary ýa dillerde galan ýyldaşlaryna gynanç sözlerini beýan edýärler. Ýatlasak geçen ýylyň martyna Türkiýede ýaşaýan 60-dan gowrak Türkmenistanly migrant zäherden aradan çykdy we olar Istanbulda bir gonomçylykda jaýlandy. Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky wagtlarda daşary ýurtlarda wepat bolýan türkmenistanlar we olaryň ýa dillerde galýan jansyz jesetleri, olaryň ýurt içindäki dogan garandaşlarynyň jynazasyz ýaz şäherlerini geçirişleri barada habar berýärler. Mälikguly Berdimuhammedowyň hatirasyna beriljek sadakalar üçin özlerinden pul ýygnalýan büdjet işgärleri özleriniň onsuz hem ykdysady taýdan kynçylyk çekýänliklerini hem de maşgala eklemekde agyr günleri baştan geçirýänliklerini aýdýarlar. Habarçy bilen gurrundaş bolan bir büdjet işgäri ýygnalýan pullary ýaranjyňlyk häsiýetlendirýär we ýokary wezipeli adamlar aýplaýar. Bu ýene bir gedek ýokary wezipeli adamlaryň prezidenti we onuň howsarlaryny ýaranjyňlyk etmek finansygy diýip bir büdjet işgäri aýtdy. Lewap welaýatyna habarçy öňümizdäki pensiýanbe güni mesjidlerde berilýän sadakalaryň dowamyna polisiýanyň mesjidlerde howpsuzlygy güýçlendirmegine garaşlýanyny habar berdi. 18 aprelde Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň kakasy Mälikguly Berdimuhammedow 88 ýaşda aradan çykdy. Döwlet mediýasy onuň ölüm sebäbi barada habar bermedi. Ýöne 19 aprelden bäri Türkmenistanyň döwlet telewizionynyň watan habarlary gepleşigi prezidentiň adyna daşary ýurt liderlerinden gelip gowşan gynanç hatlaryny okuýar. Galy berse de döwlet mediýasy paýtagtda ýa-da prezident maşgalasynyň gelip çykan Göktepe etrawyna haýsydyr bir ýaz şäheriniň geçirilip geçirilmänligini habar bermeýär. Döwlet telewizionynyň watan habarlary gepleşigi 20 aprelde gynanç hatlaryndan daşgary atlaryň arasynda geçirilen gözellik bäsleşiginiň hemde itleriň arasynda geçirilen edermen alybay bäsleşikleriniň nobatdaky tapgyrlary barada habar berdi.
Adatlyk Radiosynyň ol beren maglumatlaryna görä, Türkiýanyň Daşary işler ministri Mevlut Çavuşogly mart aýynyň başlaryna Aşgabatda eden saparyndan soňky Medwat ýygnagyna Prezident Berdimuhammedowyň çakylygy bilen Prezident Recep Tayyip Erdoğanyň iýuň-iýul aýyna Türkmenistana sapar etjekdigini aýdypdy. Erdoğan'ın bu saparına sadece ay kalanına Türkiye'deki Türkmen aktivistlerine Türk hakimiyetlerinin baş edeni var arada insan hukuklarını koruyan Düğü Moskva'daki Memorial Merkezi ve Düğü Bulgarya'daki Türkmen Helsinki Fondu malumatları yarattılar. Olara malumat veren aktivist Sultan Tağanova 14. Aprel'de İstanbul'un Migrasiya Edarasından telefonu çağırılıp 15. Aprel'de olan söhbetleşik var arada Azatlyk Radyosuna şeýle diýdi. Beni migrasiya guluğundan can edip çağıran vaxtlarında Türkiye'deki yaşayış ruhsatyň barada diýip çağırdılar ayın 14'üne ve saat belirlediler, saat 11'e geldi. Ben 15 gün saat 11'in yarında migrasiya guluğuna bardım. Bozkunluk yağdayım barada soradılar. Son şu işlere aktivistliğe haçan başladım, ne için başladım, son içeri departasyonluğa gire haçan düştüm, haçan çıktım, son opozisyon liderlerinin daşar yurtlarda yaşayanlığı barada, şolar bilen ara gatnaşığım var mı yok mu, şolar barada soradılar. Son benim aytdım, opozisiya liderler bilen habarlaşaz internet üstü bilen yöne bizim özümüz berde Türkiye'de. Son Türkiye'de ne edeceğimiz bu arada sonra da Türkiye'de hiçbir şekilde faaliyet göstermediği, yani Türkmen dilinde hiçbir hareket etmen diye. Sonra diye bana değil, köplüğe yüzlenip aydan yağlı. Devletin adından aytıyam bunu. Devletin adından bana prediprizenya duyuru veriyor. Türkiye'de hiçbir şekilde faaliyet göstermeyin, hareket etmeyiniz İslam'ız yok diye. Tağanova özlerini migrasiya gulluğunun işgärleri diýip tanadan iki şahsyň ähli Türkmen aktivistiniň Türkiýede işçiligini toğtatmagyny talap edenligini hem habar berdi. Türkmenistan ýagdaýy barada düşündürdüm ýöne meniň aýdyp berýän zatlarymdan has dolu malumatlar olaryň özlerinde bar eken ve bu ýagdaýlardan habarynyň barlygyny ýene de Türkmenistan bilen Türkiýanyň ara gatnaşyklarynyň has injik ýagdaýdalygyna, şonuň üçin de bizim berde hiç hareket etmeli däldigimizi duyurdu. Emma Sultan Tağanova bu başlara qaramazdan Türkiýanyň kanunlaryna laýyk işçiligini hassa güýçlendirmek isleýändigini aýdýar we Prezident Erdoğan'dan kömek soraýar. Men şu aktivistliğime bundan sonra has aktif derecede devam ettirmekçi sebebi biz berde Türkiýanyň demokratiýa bolan ýurdun, Türkiýanyň hiçbir kanununu bozmadık. Türkiýede de ifade özgürlüğü, yani söz azatlığı diýen bir kanun var. Yabancılar üçün hem, öz halk üçün hem geçerli bu kanun. Şunun için kanunları bozmadığımız için ben aktivistliğimi devam ettirecek ve berden Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yüzlenýän Türkmenistan'ın diktatörü Gurbanguly Berdimuhammedowyň däldi doğrudan hem halkının yarımından köprü daşar yurtlarda eceği çekip gören Türkmen halkının tarafını tutmasına, şu Gurbanguly Berdimuhammedowyň tarafını tutup aktivistlere basış etmemesini haýyş edýäs. Emma Sultan Tağanova bilen İstanbul'un migrasiya gulluğuna edilen söhbetleşik bilen iyi teşkili Türk resmiýetlerinden maglumat alyp bolmady. Mundan owal Tağanova İstanbul'un deportasiya merkezine 3 ay galypdy. İnsan hukuklaryny gorayan guramalaryň çağırşlary netijesinde 2020-nji ýylyň oktýabryna Tağanovany merkezden boşatdylar we ol Türkiýeden başpena sorap arda bermäge mümkinçilik aldy. Adam hukuklaryny gorayan toparlar Sultan Tağanova bilen iyi teşkili bu hadisany tanqidlap Türk hakimiýetlerini insan hukuklary barada gol goýan halkara ılalaşyklaryny we öz kanunlaryna hormat goýmaga çağırýarlar. Şolur wagtyň özünde Türk hakimiýetleriniň Türkmen aktivistlerini oğlum bas edenligini garaşsyz çeşmeler bildiripdi. Şu ýylyň fevral aýyna Türkmen aktivistleri ýaş pelwan Süleyman Tursunbekowyň ölümine İstanbul'un merkez Taksim meýdançasyna ýekelikde protest geçirmekçi bolanyna Türk polisiýasy ruhsat etmedi. Türkiýe Türkmenistanyň esas söwda partnerlarynyň biri hasaplanýar.
Gurok gelen yıl bilen goşulşan maliye kıyınçılıkları türkmen maallarlaryny barha agyr ýagdaýa salýar. Çöllü mal bakyan adamlar şu wagda çenli mağarlarını yığınamadığı adamların mağarlarını işiklerine getirip eýelerini elin taşırmağa başlat deyip azatlığın mardak habarçısı habar verýär. Çöllü mal bakyan çoponlar mal eýelerini bu ýyl meýdandaky ot gıtçylygyny bir aýmyň öňe habar berip mağarlarını hayal etmeyen alıp gitmeklerini haýyş etdiler. Ýöne bu haýyşy hemme mal eýesi bitirip bilmedi. Sebäbi köp adamyň işigini meýdanyna bakdyran mağarlaryny saklap boljak yatak ýa yer ýokdy. Mağarlaryny çölden ýygnap ýetişmedik adamlaryň mağarlary şu günler uly ýük maşinlaryna getirilip eýeleriniň gapylaryna düşürilip başlandy. Ýoluň uzaklygyna görä her getirilen mal üçin mal eýesinden pul sorulýar diýip habarça aýtdy. Onun sözlerine görä her getirilen mal üçin eýelerinden ýol gaty uzak bolmasa 200 manat. Eger ýol uzak bolsa 400 manat tölemek talap edildi. Olar mağarlaryny ýynan adamlar öz ýataklary bolmasa mağarlaryny başga birleriniň ýataklaryna ýerleşdiripdi. Häzir mağarlara getirilen adamlar bolsa esasan ne işigin ne ýatagy, ne de mal saklamagy ýagdaýy bar adamlar bolup çykdy. Olaryň köpüsi getirilen mağarlar üçin tölemeli puly hem töläp bilmedi. Inni kaýda berer diýip mağarlaryny alyp galdy. Saýatlaryň gurrun vermeklerine görä çölden getirilen mağarlar görüp adamlar haýran galdylar. Mağarlar duruşuny sünk bilen ham bolup galypdyr. Wagtyny eýelerine gowşurulmadyk bolsa uzak galman öljek eken diýip radio bilen söhbetde bolan ýaşaýjylar aýtdy. Olaryň sözlerine görä meýdanyny açlykdan ölen mağarlar hem köp bolupdyr. Diňe meýdanyny däl, eýesiniň işiginde hem mağarlar açlykdan ölüp başlady. Sebäbi hozarlyklarda mala bermäge iým ýok. Iým almaga pul ýok diýip işini ýitiren çopon adamlaryň ne gurok gelen ýyly, ne de ykdysady kynçylyklara taýýarlykly bolanlygyny aýtdy. Mal eýeleri gataldyraýar. Çölden getirilen sygyrlara bermäge ne ot, ne de iýimleri bar. Käbiri aýagy üstüne zordan duran sygyrlar öldürip, her kim 5 kilogramdan nesye alsa-da ow içinde ýerlemek pikirine edýär. Emma kömege çağırılan gassaplar maly görüp bu maly sünk bilen ham mar diýmesen et ýok. Soýanmyz bilen kime satally ýerler we işikde os suwuna seredip biraz temretmegi maslahat berýärler. Otim kıyınçylygyny bilýän adamlaryň mallaryny ýarpy wakatyna da bolsa satmak finansy hem başa barmaýar. Sebäbi görmäge gelen adamlar bu sowdany peýdasyz hasaplaýar diýip habarça aýtdy. Şu aralykda otim narhlary hem keskin ýokarlanmaga başlady. Edil häzir ot satýan ýok diýerlik. Eger ot satýan tapsaň bir teleşke ügülmedik samany 2200 manat soraýarlar. Bir goňşym aldy. Ol ýene gözleýär, emma tapan ok diýip yerli ýaşaýjylaryň biri habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Onun sözlerine görä, häzir kepegiň 1 kilogramy 7 manat, sarun, künjary 10 manat da haranýar. Adamlar iýme ederek eger tapsalar samana garyp bermek üçin iň pes sortly uny hem satyn alýarlar. Iň pes sortly unyň haltasy 300 manatdan satylýar. Ol iýimden biraz ardan düşýär diýip mal eýeleri gurrun berýär. Azatlygyň türkmen resmiýetleri bilen kyn ýagdaýda galan mallarlar we olaryň her agyr şertlerde döwletden alyp biljek kömegi barada geçirmekçi bolan söhbetdeşligi başa barmady. Azatlyk mundan öň oglak guly mewsiminde bolan sowuk howanyň mallarlary, güllän miwele gaçlary, ekilen yer almalara getiren ziýany, gurok gelen ýyl başyny açlykdan goturatýan mallar. Bularyň üstüne döwletiň mally adamlara salýan bir kanun mal salgydy barada habar berdi. Emma häkimetler bu habarlary ne tasdikleýär, ne de ret edýär.